Tapara salamu aleyküm. Wa aleyküm sen biraz demet anrak üstənim yüzün göreli. Estiliyor mi? Eştiliya ediliyor yanımda yala kalmırat. Aha, hazır. Onun bunun uğrun tapaydı koy diye. Ben birazcık sesini açsak oldum da. Sesin govu sesin kalmırat edil yeme yalak den. Yani livitan yalak şu. Ey sağ ola. Onu ben anraksı şey. Oldu mu? Ay katam düşme. Bana yakındıra oturdum öyle. Oldu mu aslı? Bollu. Salamu aleyküm vatandaşlar. Salamu aleyküm tapara. Salamu aleyküm salam kalmırat. Govu musun? Allah'a şükür özünden sağlık mı? Allah'a şükür. Buyur Halmurat. Ben başım. Buyur olsa sol. Meselelerde ne var yanı da sol Türkiye'de bir yerde ne hayır sakavat işlerine başladılar. O Türkmen yigitleri. Mena öz yerlerimde özümkide Tanrı halkasına aytdım ol yaşları yönü sizde verdi son yeni bir sadaka edilenin video suratlarım süjeti gelip bir son siz yapmalı olsun. Ben şunu eşittim. Şu arada birazcık kaydaysan neme oldu? O şey oğlanlar sana edip ya şöyle gayret edinden sonra yapın olmasa iyi çıkanadan bir de gün yok. Gün yok diye. Evet. No bolya dedik. O deme karar edin. Onun yine de bir topor komentler yazıyorlar yankı bulur yani yönü tuğrut koyuyorlar bulur çınel o yankı biri ben bulun yalanlığını tuğut eder neme dip rolik çıkaran dip hayvata tutuyorum ama ben abim tutup görmeyin ay bir utanç dağıtlar Halmurat bu demede bulun bol görüşü şu Türkmen hükümetini şu hakkı hükümete gelişen dağıtlar da bunlardan akıllı da çıkacak gel Halmurat. Yankı iyileşleri ben bildireyim roliklerin hem mecetin ben özüm kontrol ediyen yalan yaşarıklar benimle bolayan neler bolmasına da ruhut verilen neler şoňa gaty arkaýyn bolun biz o yazdy bu yazdy dip oňa üntümiz bölüp berjek adamym däl ýazyp görünler adamlaryň arlyklaryny gynamasyň günde 20-30 tane account açyp iş edip çöreğini alan ýandyrlar da orada edip biljek adyňyz ýok elinizden else asmany çekin gaýgyrmaň ýöne bir de täzir edip biljek yerleriniz ýok şoňa gaty gowy nemedin düşünmäsiň gelse işläberin o biz üntümizi böljek adamlar däl Halmurat şu oğlancukları bir ulu Tanrı halkasyny aýtmak isleýän sowa işi sadakalarım kabul olsun. Ne lider diýilýän demeler ýaşlaryň içinde ne şolary ýalaga adama lider diýilýändir. Halmurat lider iş bilen öňe çykýandyr, halk ýerine düşýändir. Lider diýilýän zat taýlanýan däldir. Ol ýokary towady bolar bolmaz o zatlar lider üçin önemliler. Ol gerek bolsa bişişerem o aklam, huşum, bilgisem ıhlat edýän bolsa o da topollar şor Halmurat aga ne liderlik çekip görelli olmaz üçin edilýär bu zatlar. Bu zatlar hem mejetiniň demesi preemsivnisi bir zat bar. O netilden netile demeye geçer ýalap. O bilen öz bilenmizi ýanymyzy bilen gawrak etmek howetindäki adamlar däl. Biziň bilýänlerimiz ýaşlara bilen paýlaşyp olaram öz geleginde ýerinden gelýän nesil bilen paýlaşyp şuňa preemsivnisi diýilýändir. Ýa-ni Türkmençe
Mesele geçirmek bolýar da, yani mesele geçirmek. Mesele geçilip medeniyetten şeyi ötýändir, bir milletin potansialam şolardır, o bilgisem milletin akılam şodur, döwletin akılam şodur. Şol ýa-ni bilen öz bilgisini paylaşıp biz ýöne iştatda angajirowny däl, wezife dawamyzam ýok. Gork bolsunlar, şu wezifesini düşünip ötüren ýigitler barda bir topar. Menden gaty arkaýyn bolsunlar, Halmurat ne şonu senem tasdikle. Yo, Sapara, men ýa-ni özümkize de aýdyp berdim. Men halkyň öňünde boyun alýan, şol 3 ay garamatyn doluluk gölügine men göterýän, şol saýlawlary halka geçirip bermek üçin. Şondan soň halk haýsy guruluş saýlasa öz işi. Parlament bolsa, menim deputat bolup oturjak şo parlamentde. Eger prezident diýseler 1 ýyl möhredin berjek, ýene şol parlament respublika geçirjek diýip aýtdy. Bulara başka näme gerek? Halk göterse hemmesi birden prezident bolsun şolu. Men hiç ýyl garşylygym ýok, ol halka baglanatdyr, Sapara. Almurat, mene bir watandaşyň, raýatyň, bir insanyň, bir adamyň etmeli işine diýenler. Üstüne düşen ýa-ni insanlyk demek yerine ýetirýär. Bu bir gahrmançylyk kerem ýok. O bular ýalaklady her bir özüne hormat goýan, özüni fiýlýän adamyň men borçy diýip düşünýänler. O men müňlerçe bizde ýa bir 3-4 müň takipçimiz var. Sende 10 müňden geçýär. Ne şolong ýüzlerini gököp bilmän nemede oturan adamlar adından aýdýan. Ben biz bilenmedi yaş netile başardığımızca geçirmek bizim borcumuz diýip düşünýänler. Men edýän zadım şol. Men wezifäni üstüne pul berip wezife berdiňizde aljak gel. Ýöňem şeyledi, ýöne men diýenim bilenem bundan ýa adam ýok, buňa ýöňkularym nemerek görýändirler da, dogumdyrak görýän bolmagy mümkin. Ýa ýene burada men o kellelerine näme adyny bilmek men işmem däl, gyzyklandyryrom. Men bir insanlyk borjum ýerine ýetirýän. Bir adam şeklinde, ýa-ni özüne hormat goýan adam şeklinde şu edip görün zatlaryň hemmesi diňe şoň nemesi. Maňa ýa-ni prezident, Türkmenistana prezident bolmady men üçin bir ramka, men hiç bir ramkaň içine girip biljek adamym da, girme isleýän adamym da. Men onuň başlyk edenine de şoňa da boljak gel. Ben adam kärçilik adam nemem şondan beýik Amerika prezident etjek diýdi ýok. Men eden işimden lezzet alıp gören adam, başka ben ullokan şak çıkarıp nemet gören adamım yok, ullokan akılmam yok. Yaşap öğrenin de adam, onun yaşlar bilen paylaşmalı tayin. Yurdun yağdayla görüp otuyor. Şunlarla kıyın adam insanlık borcunu yerine yetirmese, onun millet olmaya da, millet çeylip millet olmayandır. Erkim yankı bilenli yaş netili öğredir. Bu parın bu zatlar. Ben çok düşünceden nemediyen, şunun için yankı güçlerine ödeyip gören adamlar arkayını yaksın. O güç görün, olmasa da siyaset başarmayan olduğunuz başka da bilen meşgul olur. Mena köp siyasetçi Rızaymiç Buçi seksem diyen politika. Hem o yaşınız uduyun var, sağlığınız kovu var, erkin başarayan işini etmeliler. O birini yamanlap nemedenin ulen sen beygelen ok, şonu düşünen ok burada. Bizim yankı milli nememizde şu zatları ataları, eneleri şu terbiyeni vermeyen olmalı mümkün de. Birini yamanlanın ulen sen onun üstünü olup bilen o Halmurat. Ha? Yok. Ben düşüneceğim şeylere, o şu zatlara, ben yaşlara yetikat veriyen. Yine yaş yigitler
ulaşıp gören oğlanlar var da ne görýän men begenýän köp taňry ýalkadyn ne gelecek şolonky ýurdun içinde de şolar ýalak ýaş liderler çykmasyny arzu edýär. Berden ýaňky ne Halmuradagy kimiz ýolumuza çıra tutup dur, bildigimizden düşündirip dur. O içindäkide de ýurdun içinde de şolar ýalak oglanlar badyr. Lider diýilen zat hereket bilen bolýandyr. Bir saýlap demedilýänlerdir. Onu ol çinovnik bor. Yani bürokrat bolur. Saýlanýan demedilýän zat lider diňe iş bilen. O iş edýän nemesinde ýygyna adam düşer. Onu birini yamanlap, onu büdüredip, özün üstün çıkar ödüp fikir edýän bir topor ýanky Sowet demesini alan o KGB'sini utoran, beýlekini utoran bir topor ýarym Sowet ondan habarlary ýok. O Sowet diýilen zat ýeke orçça owurlaryň bilen Sowetli bolýanlardyr. Yani dil bilýäniň bilen hem Sowetli bolýanlardyr. Adamyň Sowety demesi intellekti başga zatdyr. Düşünjesidir. On dili peltegen bolup biler, gowurlawen biler, owadan urlawen biler, gurlemanen biler. O şeýdin çykarmayan liderler hem bolýandyr. Gözünde dereden de hemme zat düşünüp durulandyr. O şoň üçin biziň Halmurat üzümde berjek bolup pertüýtlek oýunlar etip görýärler da bolun öňe filialak ýörep barýar olar. Yo olar var, tapara bir zaman sözüm var. Olaryň etdirjek bolýan şol öňkü 28 ýylyň oýuny. Täzeden oýnajak bolýarlar da. Ýaş nesiliň boýuna datjak bar. Meselem biz häzir ikimiz olaryň garşysyna bir zat diýmeli, ýa olary jogap bermeli, olaňky ýalňyş diýmeli, bilinki dogry diýmeli. Iki arada hökümet tezil edip aňyrda öz ýemezin döwranyny sürjek de. Ýaşlaryň milletin kösen ýarsy ajyndan ölmeli, ýarsy keselden ölmeli, galan ýarsym ýurdunyň daşynda galmaly. Ol oýullara biz girmeýäs, men ýa özümkide de aýtdym. Hana kim näme diýen bolsa öz işleri. Biz bir günümizde goýun, biz öz bilenmiz edeli. Halk kimi dinlese, halk kimi saýlasa, şolun bor. Sen garada oturup ben bir insan hökmüne watan halkyň bir ogly hökmüne çykyş edýän diýip aýtdym da para. Ol dogry. Şu halkyň kyn ýagdaýyna hemme kişi şunu edämeli ýalak diýen, onu hemme kişi eden agamdy. Ana şuň çykdyr, baýdak ýalyk bolup bir aýallaganyz gördüňmi? Gördüm, sağ bolsun, o ben ýanky gaty buwonýan şolar ýalyk ben anlamda barna o ben tek türkmen kutormanda diýmek şu zatlar o hak görün. Men şonu aýtjak boldum, tapara bir yerli ýerden çykyp bu halkymyzda talant kän. Bularda inne bolma 28 ýyllap ýere sokuldy. Inne bular ýene de şu ýaňy ösüp başlan ýaş nesili inne şol hökümete garşy gitmesin, öz hakykyny goramasyn, şu gününe kaýyl bolup otursun diýe niýet bilen edip oýun olup görürler. Opozisiýadan şonu ýal gördüňe özüň geçdige. Bir ýokary çyksa aýagyndan asylşyp aýagyndan arda ýazyp ýa hökümete ýa KGB danos ýazyp otururlar. Indi şoň üçin men aýdýan baraly açaly KGB-niň arhiwini onda şo taýda belli bor. Kimiň näme iş bilen meşgullygyny. Halmurat bulun hemme jesiniň poçurkundan tanıyan ýanky bir sözle dogry ýazmakan hemme jesini ikimiz tanýar. Onuň atlaryny çenip bilýär. Adam tutamyk. Ýok, gerekkä. Yo, olaň adyny tutsak ullakan hormat bolar gerek. O atlar bilen näme däl, o ellerinden gelse asman çekdiler. Ne onu maýdýar. O birem ýüzüni görkezmem näme bilenler, o ýüzüni görkezýänem şu demäge geljek bolýar da. Ýanky töwerekleri. Men telefonda on jogabyny gowy edip berýän bolyn, o ýüzüne dalan ok ýüzü padoşdan ullakan ýandy. O adam tutup yani emet gördü adam der. Gördüm şundan pul çörek yiyorlar. Kârler şu demedi yani profeterler. Şundan çörek yiyorlar. Yo erti bilip bolma. Tapara erti ýurtda demokratiýa bolsa, hak hukukyna eýe bolsa, döwletine eýe bolsa, onu şo türkmen halkynyň göz ýaşynyň hasabyna, diktatura hasabyna, bärde aýlyk günlük grant alyp berilmän näme hasabyna ýaşamak?
Yo, onun hükümetten pul alayanlarım var. Şu yaşlar bir yerik toplap, onun dağınlarını bilip, yuvaşlık gülenim, ızdavad edip, şey edip, bunun bir çöreği şor. Şoň üçin KGB arxivine açmak gerek derdi. Bolly, başga işler gerek. Bunun gurrunu koyalı, Halmurat. Bular yankı öz işleri bile olsun. Köpsem indi medeniyetlirak olan neme diyorlar yani medeniyetli oldum adım bilen yüzüm bilen çıkardı. Ütüp koyduk. O da atlangız yankı bu oyunlar biz bilen geçmez. Kim bilen oynayan oldum çok bilen oynadı. Ama tapara yine de ünitemeli başlayana diýmälip ýene soğuk otursa olara gereği şu. Şu ürünleri ettirecek böyle. O tayda olsa halkın ýagdaýy gün-günden kıyınlaşıpdy. Koronaviruslu meselede de bir toparda atlar gelip du men öz sahipamda aýtdym elbetde ýöne. Biz indi öýrenmişim ana ýaşlar çykyp otur konstitusiýa meselesini o edip düşünmüş bilen berýärler nerden geldi bir konstitusiýa sözü nerden başlanıp bir demokratiýanyň başlangıcı ýa-ni hemme zatlar şu tertip tarih boýunça aýdylyp durdy. Ine şo gerek häzirki nesile şuun kugun entek şol karantin maka koronavirus döwrüka bulara mektepde de öğrenmedik de bu zatlar yema institut üniversitede de bulara kanunçylyk ya konstitusiýa öwredilen ýeri ýok. Mesela ilatmany bilseň talap etjekdi konstitusiýa maddalarynyň ýerine ýetirilmeli. Şoň üçin şuun kugun men esasy wajyp hasap edýän zatym şol ýurdun daşyndaky adamlar konstitusiýany şu ýatdan biler ýa-da öwrediljek. Şonu bilse soň adamlar öz hak hukugyny dogry dürüst talap edip biljekler. Mesele şutaýdy. Almurat ýene de bir hepde ýarym hepdeden soň men primoy efirde ýa-ni ykdysady neme barada bir soralar bar adam bolsa gepleşip geçirjekler. Döwlet mehanizmi näde kurulýar, näme üçin şeýle bolmaly, beýlek döwletlerden nähile bizden nähile bolmaly, nähile edilen bolýar, pul näme, bank sistemi näme, ykdysadat nähile dolandyrylýar, nähile bolmaly, ýöňümizde nähile problemler bar, näde çözmeli. Bir topor neme ýene de biz ýöňünden bir kunawundan abiwleni berer. Soraulary wa adam onuň ekranlar bilmedim o tarapdan ses gelip bilerim bilmezmi ýöne ýazarsyňyz ben başardan bir kömekçi alaryn ýa-ni kim bilen okap bolanokda çıkaryp bilen ekranlar neme dip oturýan soňam jogab bermediler käzatlara. Ana şeýdi bir 4-5 saat peredaçada men dememde planymda var. Ruhsat berseň Almurat. Yo, ruhsat alladym. Sen ykdysat tarapyny alyp gitsen halka adamlar şu zatlar düşünürsen oňa ýetesi näme bar? Ana yer reformany aýdyp berdiň. Bir topar daýhan ýa ýerde işlejek adamlar şu zatlardan göwüni suw işleýän bilýärler de şu zatlaryň boljagyny ýa-ni adam. Indi ykdysat tarapyny aýdyp bersen men indi şol kanunçylyk tarapyny ýa-ni parlamentiň düzgünlerini yerli parlamentler bar, welayet parlamenti ýa etrap parlamenti ýa arçylyk bilen hak hukuky näme etmeli? Men şolary soň düşünürjek bolýan. Onu gepleşikde aýdyp bolmaýan adamlar onu ýazmaç etmeliler. Bir kanun diýilen zat ýazyly zat okulunma. O bolýar da onu sözde gurulşanyň bilen kanun mesele çözülmeýär hiç asy. Onu ara alyp so gençlikler çözülmeli boljak. Şoň üçin men haýyş etdim ýaşlardan öňkü konstitusiýany häzir etsinler, soňra da şol biziň teklip edýänimizi arasyna girsin. Eýdere, Halmurat başga bir topar sorak bar, biz o soraklaryň hemmejesini okuýar. Illeşler okuýar ýöne üýşürwäk jogap berýär, köpü tagylgamanlyk dogruşyp tawul tagryalkasyň da o datlary indi allyk o tawulun o yemeğinde de minnettar ýöne realny problemli nemelemide geçmeliler ýuwaşlyk bilen. Çok öňmeli ýuwaşlyk bilen ýa-ni gorkudan
biraz onu yenk geçmeni öğrenmeli. Bu da atlan hem mecetinin oyun royu o eyyam eşker tidem düşünşü biz bunu 30 yıl bundan önce biliyorduk. Aytdım ya siz şu yağdaya gelirseniz diye ayt. Bunun 100 yıl lavım düzeltip bilmersiniz diye ayt. O benim çok yadan rahatlamda ya çıkışı denemelerinde seyrettiğiniz qalan olsa şu da atlan hem mecetinin biz önünden görünüp durumda hatta bir näme devletin içindeki halkı taşından oran informasyon nemeden blokadan içinde saklap taşına çıkmadı hıllalla içine girmedi hıllalla informasyon da yok okuğum yürüytü aşağı düşürdüler derecesini internetten bir yaptılar haber gelmesin alınmasın şey ne şu yardaya düşürdüler dedi. Ana ruhnama yeni burada şoňa mende senin de günlük çäreleňiz boka gerek bu çäre diýseniz halrat men şoňa hiç düşünüp bilemok buňa ýanky prezidente söýgünlerliğim karar çıkartdylar. O sen dämedin haýwanyň öňünden bilip buňa karar çıkarýan bu demek. O prezident diýilen wöripe hormat goýmaly, goýýarsam wöripe ýöne sen prezident de birinciden. Gedýän zadyň kanunun hiçbir nemesine giyiren o. Şoň üçin haýwan diýen bir diýmer bolýar. Başga da canlar bular ýalaklar eden o adam nemeli. Göz halkyna bular ýalak eziyet. Gorkuň aslında ya sadaka vermek için adamlara kömek vermek için adamları idarlap gördünüz. Bundan beter hayvancılık değil. Neyden ödler tapacak? Kalmıra. Kaytan beğenmeli, kömek etmeli. Ne konsolosluğun zadın işi şu datlar. Yani kömek etme işi. Bunlar olur zırraldık diyorlar. Hana Azerbaycan'ın konsolosluğu Ediboti ilçihanası Türkiye'de Özbekistan'ın Ediboti prezidentinin adını beýlekilek Ediboti ala böyle Türkmenistan'ın halkı hükümetine gerek geldi. Ne bana Hindistan'dan bu rolü verdiler yani telefonda seyrettim de. Yankı beýleki döwletlerin nemesi paket ýazylyp goýulan yani gelip alıp gidýärler. Göre Türkmenistan'da yok diýip. Evet. O. Bilgem bu neme pasportlarımız var, konsolosluğumuz var. Siz şoň üçin bardyňyz. Halka seyretmek üçin siz welipeňde düşünýäňiz. Yollaş patrollar, ilçiler, Daşary işler ministri. Siz welipeňde düýbünden düşünýäňiz. Siz näme üçin şo taýda oturuňyzy bileňiz. Ya bilseňiz başka dağıtlar bilen meşgul. Yani men Türkiye'deki, London'daki pasport olup näme iş bilen meşgulluğunu yine de 3-4 günden bir rolük taýinlap otursa. Bular yankı demeň prezidentin yegenlerinin garnaşlarının pullaryny atmawat etmek üçin offshore'larda firma açıştırıp yine de görläher demedip 100 milyonlap pul demedik. Türkiye'de de şonlarlar. Bir de yani hem meclisinin demeler dağınları elimizde yürüyüp rolü edip korkacakta. Yine siz şoň bilen meşgul. Yollaş Daşary işler ministri adın tutasam ama öyle nokta men için eşekçe de yok. Hayvan. Yine men süýde ber. Yine men Ýewropaň orta arasyna oturup sana hayvan diýen Raşit Meredov. Raşit Meredov boldan Raşit Meredov diýen. Bular ýalak nadan, olar ýalak wezipede näde oturup bilýär? Düşünüp bilýäňizmi siz? O halkyna kömek etmeň ýerinde bular ýanky pul ýerler. Onuň 10 milyonlap, 20 milyonlap öýlerde ýaşaýarlar Daşaryurtda. Çağalaryň beşligine çydaman näme etjegini bilen okdur. Beyinlerim düýjäň beýin diýýärler. Men bir watandaş bol, şunu näme üçin görmän geçmelimişim. Sen ýüzüňe aýtmalybyşym. Aýdamda men jenaýetçimsin. He? Almırat. Şoda.
O yankı ilçhanada ne açıdan adam otuyor. Bir kelle adama pul veriyorsunuz. Şu dayhanın adamından neme gelen pul bilen solar takla yapıyorlar da. Bu o hayvanlık değil, ben başka ne mi diyecek? Bu adı şudur, Halmurat. Ben gödök deme diyen olun yönü ağrıyında gelen son diyen ne? Bu cenayetin yankı müçveri Halmurat kanunun içine tıkanı oğumda. Yani bulon edip gördüm 30 yıl edip geliyorlar şunu. Bir yıllar Halmurat 30 yıl. Onun bir yalak nemelere kesin çıkarmasın deyip onun üstünden basıp bunlara yankı cavcav eden köpeklerini kuşkurup bir de oğru değdirmeli. Bunlar yalan dövüye değdirmeli. Bunlar ön beyledi, bun beyledi. Ben yine önküleri niyaz buna maşkalasının Germanya'da milyarlar investisyon görünmelerini korkuduğun. Yine de onun rolü tayinlenecek da. Ya Türkmenistan'ın oğurluğunun pullun bir bölümüne Türkiye'de yatırım yapıyorlar da. O cahit alıp demedip, onun yine de sövden demedip, onun offshore'un üstünden atlıvadı diyorlar. Bunun hem mecesi gidecek yeriniz yoktur. Diyilik eder. Yerin aşağını yiyirsen bulağından çıkarır. Doğru. Bu halkın nadan saklap ondan bulur edip bilen nemelerine mi edecek? Yankı yollaşlar aydiyen at yazman şekayı yazıp görünleri. Oğru özleyen orada ne solar ya da oğruyun özler. Ne oğru. Şonu görüp bilmeyen orada siz adamım değilsiniz. Başka da gelen orada. Siz bu Karabayak yankı Soğusun halkı beydip ağlarını ötmeyin. İçinde yankı sizin ağırlayacak olayanınız yok. Bu beyle derli bileyenim tapılar. Köpçülüktür. Ya tapılı var mı orada? No. Onun için Halmurat ne ben içmeye döktüm bunu. Balya tapara. Aytmalar men bağışla içi yanından bir gülküsü olur diye men aytılgan zatlar eşitende depes açın işe ınınır yerler. Inınır yerler. Bu halkı bulat düşüren gününü halkın başına salan zulmünü eşitende ınınır yerler. Bütün yerde bolup geçmez zat değil yalık bolup. Halmurat adamlar ne ben gurlaşan ne görürler şu yani dinleyen adamım sonunun mahrum ekenlerden yani derdini bir onun çok derdini anladı da psikologların yani ruh kefeleri becerisi çok guruladık demetmediler bunu sadece. Onun ben bir kısa dinleyen telefonumu koyup demedim o için döküp demediyen şey onun çok bağır negatif demedim bana geçiyor da ben öldüm alayan o iyice yatama oldu. Ya doğru. O görülü onun arkayı çoğun yatyandır sonra onun düşündüren bu da atlarında beyle değildir ne taşı çıkıp seyret adamlar ne yapıp yaşatıyor. Kâbi diye ben ya 6 aydan sonra ölmeyelim kâbi 2 yıldan sonra ölmeyelim diye. Doğrudur. Giden halk bilen bulun üstüne edilen zat yine şuraya yalaklar. Onu görmedik olup şu halkın ağırtını dilin alan adam oğurmuşsun, teröristmişsin, halk dönükmüşsün, yeni planmışsın. Bu da atlar inni geçmez. İndi yankı yon belediye bulur yalak mümkünçülüğü de yoktu. Yankı burlar fikir kaydıp nemeder yalak. Şurada televizyon yoktu da o da Türkmenistan'da şuraya internet mümkünçülüğü yoktu. Yani bu 10 yıl ama açılanlar mümkünçülüğü. Ola Mehmet'den imanı nasıl yıllaştırır? 2-3 yıl var açılanlar. Şu adam yapıyorlar. Yerim yap. Asabap ögürler otursa hakikataydı otur. Millet içinde şunu giyecek o netine şu bizim çıkışlarımız dinleyelim. Olur. Bu ürünleri her kişinin etmeli ürünü. Yani çay başında da etmeli bunu. Televizyondan etmeli. Bu arada eserleri yazmalı. Hem kadarlığı var.
temmidi aytmajak bolduk. O üstünlüğümüzü aytmajak bolduk. Ol ýa-ni sen ol ýanky çärelenge seredip çapak çalıp başga iş mi ýok? Halkyň başga işi ýokmu dek çärelenge seredip görýärler. Bugünlere o çıkana sapara bir hepta boldy bilmedim. Açık gitti mi ya keselledi mi? Ya bu da bize yine de bu ölü diýdirjek bolýandyrlar. Halmurat bize şu ölünü gerekken, bize diýiri gerek. Ýakça Halmurat. Mümkün değil gerek, onun diýerdik bolýan, onun diýerçek bolýan, arman o ýok. Otursun, bile diýeri gerek hakikaten. Bunam şeýlik ýok ede bolmaklary mümkün Halmurat. Töwere öte demeler kendir. İğren. Sürüyorda yok bir hepte boldy. Indi sol Şehmede çağırjymja çapsyk bolmaly aýyň 26-syna mı 25-sine mi? Maňa mundan bir hepde ol habar geldi. Şo çağırjyň köçelerini çok asfaltları bar diýerler, el bilen paraşok bilen ýugdurýar diýer. Şo nämemiş Gurbanyly geçsekmiş şu köçede. Hey Ferhat bu milleti etdir. Asfaltda da şuňalar. Şu köçeleri bana tehnika görüp otyrda demedi bärdi Ýewropada. Maşinlar ýörüýte, ýol ýugan, köçe ýugan. El bilen ýugdurýar diýer milleti. El bilen. Ferhat muňa diýen oýnady. Vay unita doğrusu. Vay. Şonda inni sapara sol gelmermiş at çapsygy. Gelýärmi gelen at mı göreli? Gelse diýmek aýatda var, gel ýok bolmasa da bir ýerde. Bu ýatan olmaz. Vay anasy. Türkler vay dinleýärler. Yok bolýar. Zatym boldy. Staýda gotoraýlar sapara da görmüşdi. Almurat bolýar. Evet. Ýilleşler sag bolun. Aman oturup. Kapara sizin Tanrı alkasın, Europ'tan aýdýan duýgularyňyz üçin ýöne barada öýdüňiz seredin. Bular ikimizi şeýitdirip, näme etdirip ýykajak bolýar. Onu başa. Arkaýyn ol Almurat. Ellerinden arkalarına koymadın. Şoda. Boronu ýaşylyk sağlyk bolsun.